Ýeri bilen Aşgabat şäheriniň Köpetdağ etrabynyň Ananiyat artyk adynaky 68-nji orta mekdepde ýerleşýän 48-nji saýlaw учаstygyna Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine daraşýar. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Firdar Gurbanylyç Berdimuhammedow öýüdiniň maşgala agdalary bilen geldi. Meýerim morşýaly, ag renkli bir awtolog yurdumyzyň içeri işler idaralaryna bir kemtil gulluk eden we watansyjylygyň beýik nüfusyny görkeden Meýelik Guly Berdimuhammedow bu gullukda bitiren hyzmatlaryna minnetdarlyk nişany hökümine sowgat berilipdi. Meýelik Guly Berdimuhammedowyň hormatly din jalşaşkan pursatlaryna sowgat berilen awtolog häzirki döwürde gahrman arkadagymyň maşgalatyna öýüd bolşly maşgala gymmatlyk hökümine saklanýar. Maşgala gymmatlyklaryna we gadymy ýörelgelere çuňur sarpa goýmak, uly ýaşly nesle hormat goýmak esasyna nesilleriň dowamatlylygy, düýpli çözgütleriň maslahatlaşmak arkaly kabul edilmegi türkmen halkynyň gadymdan gelýän asylly ýörelgeleridir. Ýokary döwlet wezipesine daraşýar vice-premier Firdar Gurbanylyç Berdimuhammedowyň maşgala agdalary ses bermek bilen konstitusiýon hukuklaryny amala aşyrdylar. Soňra Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine daraşýar Firdar Berdimuhammedow yurdumyzda prezident saýlawlarynyň demokratik we açaçanlyk esasyna geçirilýändigine gödöwçilik edýän milli we halkara sençilary, köpçüliklerin habar beriş derejleriniň ýol başlary hemde wekiller bilen söhbetdeş bolup, olaryň sowallaryna jogap berdi. Yurdumyzyň we daşary ýurtlaryň köpçüliklerin habar beriş derejleriniň wekilleri bilen bolan söhbetdeşikden soňra Türkmenistanyň prezidenti wezipesine daraşýar Firdar Berdimuhammedow ýygnananlar bilen mehirli hoşlaşyp bir ýerden ugrady.